Salam dostlar, anha meni saat gepleşigimiň täsirine başlaýar. Bugün yurdumyzda belli aranjirovkaçy we ses rejissör Recep Agaýew bilen gepleşikdi. Salam, sağ olun, çağırýanyňyz üçin. Recep aga, siziň şu professional işiňizde bir näçe soralarymyz bar. Owa. Studiýanyň akustikasy näme esaslanyp etdiňiz studiýa? Beret gowy sorag. Studiýanyň akustikasyny näme esaslan o ýerde esaslananda özüniň düzgünleri bar da. Ondan şu sesi boldukça ýanglanma ýaly etmeli da. Indi Recep aga, ses kartanyz bardy düşündirsem. Häzir kullanýan ses kartym. Beret ses kart diýip bizimkiler türkmençeler ses kart diýip aýdylýar, ýöne aslynda internasional söz bar, audio interface. Audio interface diýilýär, daşarýurtda daşarýurtlarda, ortalarda da, Russiýada da, ondan köp ýerde audio interface diýär. Men häzirki häzirki wagt ulanýan audio interface'im Apollo Twin. Thunderbolt görnüşinde. Aýratynlygy Thunderbolt bolan sebebi Mac OS'da işläwli operasiýon sistemi we Windows OS'da işläwli operasiýon sisteminde. Ikisinde de işläwli mümkinçilikleri, gowy mümkinçilikleri bar. Indi näme üçin Apollo? Ne biz internetde gabat geldik da Antelope Audio diýip. Antelope Audio. Owa. Şol bilen Apollo deňeşdirýärler, ikisem bir zat. Yok, ikisi bir zat da. Etden. İkisi gowy sorag. Antelope Audio gowy kompaniýa. Ol, конечно, nemeden toň Universal Audio, şu Apollo audio interface'leri çıkaran kompaniýa Universal Audio bolsa, Universal Audio'dan gaty soň hereket edip başlady. Şu Apollo ses kartlaryna, audio interface'lerine konkurensiýa berbiler. Konkurent bolbiler diýip aýdýan sebebi menem gyzyklandym, gaty kän öwrendim. Apollo audio interface'ine teredende her Apollo audio interface'ine ýany bilen tapdylan pluginler gelýär. Özüne mood gelýän goşmaça pluginler gelýär. Soň sen istesen doполнительно goşmaça satyn alýan ýene de. Birinji tapawutluk Antelope Audio bilen Universal Audio ses kartlarynda, şu Apollo ses kartlarynyň Antelope Audio ses kartlarynyň tapawutlugynda Unison tehnologiýa Unison diýilýär. Ýani şu preamp diýdimi, predusilitel. Şu predusilitel realny времяда identişni edil şol hakykatdan ondaşynda şol demir predusilitel duran ýaly etip berilýär. Ne haýsy monitor bolanýar, indi biziň dilde kolonka bolýar da. Monitor, studiýany monitor, audio monitor. Men häzir danny moment neme bolanýar? Adam A8X. 8lik nemeli? Recep aga, adam beýleki firmalar, beýleki görnüşler bilen näme tapawudy bar? Ya başlangyda gün adam bilen başladyň. Tapawut kän? Sana oturvermeli bolyn. Men häzir adamy bärkileri gömjek diýemok. Edil ýanky Apollo'da da aýyp geçişim, ýani Apollo'ny öwüp Antelope'ny gömemek ýa-da Antelope'ny öwüp Apollo'ny gömemek. Hepsiniň özüniň aýratynlyklary bar. Men şonu bellek geçdim ýani. Häzir adamykyna bellek geçeýin. Başlamda adam bilen başlamadym men. Başlamda men ýadyma düşýär. Men bir wagtlar birinji başlamda o döwürler ýanky muzika centerler bardy. Bir disk goýulýar, ýani knopka joň bassam açylýar. Disk goýýar, birji disk goýýar, ondan kapdyna dikfankadan başda şolar bilen işleýär. Soňundan wagtyň geçmegi bilen bir ýerlerden neme tapdym. 3 diskli ýani video CD goýulýar diýen şolar. 3 diskli LG diýip muzika center bardy. Ondan
şolar ulanýardym. Soňam ýene de öz adym bolsun diýip, ýene de şol muzykant sentra geldim bolýan. Şonda aýyr jemlenip çykdy edip neme aldım, adam kalon kaldım. Şo bas bersini, men şu adam gowy bas bersini. Men ondan öňki ulanan kalon kalomda, edil şo bas sesi men adamdan başga hiçbirini eşitmedim. Şimdi Recep ağa, ses yazmak için esas rolü mikrofon oynayada. Awa. Qaysi mikrofon olanýar? Ya her aýdymsa aýratyn mikrofon olanýar. Aýratyn mikrofon ulanyp men näber kämir ütgeşik mikrofon ýok. Bara häzir dan moment mende Shure KC-27 bar. Hem AKG kompaniýasynyň Solitude mikrofonu bar, lampa mikrofon. O aýdym çiň däldi. Aýdym janryna görä ýa şu iki mikrofony öz ara çalyşyp kullanýar. Mysal üçin ýa lampa mikrofon diýişim ýaly, lampa mikrofony men esasen medya aýdymlarda zatlar bolýar, medya ýa. O medya aýdymlarda zatlar esasen şu żywy instrument, näme bar bolsa, żywy instrument bar bolsa içinde lazım, bolsa şonda ýazak bolýar. Indi Recep ağa, esas soragyň birine geçelim. Näl proýektiň üstünde işleýän? Meselem, Kung Fu Panda multifilminiň türkmence dublyajyny etdiňiz. Gaty gowy bolupdyr. Näl hem adam etip bilen oşo dublyajy. Näme etip etdiňiz o dublyajy? Näçe wagt gitdi? Näçe wagtyň sarf etdiň? Dublyaj kän. Näme diýsiň ýaly, dublyaj etmek bilen, dublyajyň tapawdy bar. O adatça goldan biraz eýlenmeli bolýar. Dogry, aňa da bolmady. Aňa diýsel, her kim başaran okdaýan täbi, on başar biler gowy. Ses rejissör bolsa bir uğruna bir ses rejissörlük edilýän bolsa, ony istendik ses rejissör ediler bolýan, ýöne şoň başyna barmak gerek. Men esasy o ýerde o eden alyp baran işim, ýerine ýetiren işim ses rejissörlük ýa-ni şol sesden gönce oturmalysyny, o dinamikasyny tam o öwürlerinde ses ýapylýar, şeýle adam gurlanyny, o seret gurlanyny ses ütgeýär da, ýa daşlapda ses ütgeýär. Ya bir komnatyň içinde duýgaýny, şumat komnatyň akustikasy bar, ses ýanglanmaly bilýär, ýa daşarda duýga ses ýanglanmaly. Ana şo tehnik işlerini men ýerine ýetirdim. O esasy başynda duran Süleyman Uşakow. Halk arasynda speaker diýip tanalýar. Periwoduny, terjimesini Süleyman bilen Oçmara Teybi. Şolar ikisi etdi. O aktör, podbor aktörleri, ses üçin aktörleri esasy anam taýlan Süleyman Uşakow. O ağlanan näme maslahatlaşyp ediberdik. O men özüm gatnaşdym. O ýerde men sesim bilene o kommentariýada belki geçin diýen. Men haýt aktörü, haýt personajy, haýt kahramana ses verdim. O Kung Fu Pandany edil türkmen dublyajyny görmedikleri näme maslahat berýän. Belet filmde giýin hokman görüm, gatly gydykly goňuldan turar diýip umyt edýän. Recep ağa, sag bolun, bize wagtyňda aýryp geleniňiz üçin. Sag bolun, syýlap çağırýanyňyz üçin sag bolun. Edýän işlerinde sag bolun. Gopuz media aýratyn minnetdarlygym. O syýlap çağırdyňyz, täze başlangyçlarynda üstünlük, ululuk üstünlükler dileýän. Sag bolun. Sağlıkly görüşelim.